Kahraman arkadaşımızın taýsy tağlarynyň ajaýyp meýgesi bolan, abada milli syýasatçylyk dolugyna yerleşýän tagaldyş we din çalyş merkezlerine döwrewap din çalyş üçin döredilen oňoýly şertlerdir mümkinçilikleri hem melerde çuňur kanagatlanma duýgularyny döredýär. Bagtyar halkymyz bu ýerde insan saglygyny pogtolanyrgan dürli şifahana bejergilerinden netijeli peýdalanýarlar. Sagaldyş din çalyş merkezlerine Kahraman arkadaşymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly meşhur ilmi kitaby esasyna taýýarlanýan melhemlik çaýlar hödüredilýär. Sportyň durly görnüşleri bilen meşgullanmak üçin döredilen mümkinçilikler bolsa, şifahana bejergileri bilen sağlaşykly otgoşup, raýatlaryň saglyklaryna hassa berkitmeklerine etergi berýär. Şeýle de Tomuska din çalyş mewsümine şatlykly hem peýdaly geçirgen bagtyar raýatlar deňdiň kenaryna gezim edip, dürli maşyklary ýerine ýetirgenler. Habaryň sapaly kenarynyň bedegi bolup durgan, abada milli syýasatçylyk dolugyna din çalmagy gelýän dürli ýaşdaky bagtyar raýatlaryň Tomus mewsümine ýatda galçy, goýun göterji pursatlary betlep, jany şipaly howatyndan lezzet alyp, sportyň dürli görnüşleri bilen dowamly meşgullanyp, saglyklaryny berkitmekleri üçin zerur bolan ähli şert mümkinçiliklerini öpçün edilenlerini bellemek gerek. Bu ýerde Tomuska din çalyş mewsümine döwrümde mahsus şatlyk şowkuny betlegen dürli ýaşdaky adamlaryň döwrewap din çalmaklary üçin döredilen şert mümkinçilikleriň her biri ilkinji nowatda Kahraman arkadaşymyzyň hemde arkadaşly Kahraman serdarymyzyň ýurdumyzyň ilatynyň baş taglygy babatdaky aladalarynyň insanperwer döwlet syýasatymyzda naýbaşy orunda durýanlygyny ähli aýdynlygy bilen görkezýär. Abada milli syýasatçylyk dolugynaky daýanç we arzuw çağlar tagaldyş we din çalyş merkezlerine wagtlaryny şadiýan geçirgen bagtyar çağlar din çalmaga döredip bergen döwrewap şert mümkinçilikleri üçin Kahraman arkadaşymyza hemde arkadaşly Kahraman serdarymyza çağı kalbyndan çykýan alkyş sözlerini beýan edýärler. Halkara parahatçylyk we ynançmak ýeriniň Tomuska din çalyş mewsüminiň abada milli syýasatçylyk dolugyna din çalýarlar üçin uzak wagtlap ýatdan çykmajak ýakymly pursatlara betlenmeginiň göz başynda duran Kahraman arkadaşymyzyň hemde arkadaşly Kahraman serdarymyzyň adyna aýdylgan alkyş sözleri bolsa, bagtyar raýatlaryň her biriniň dilleriniň senasyna urulýar.